Barşalaryňyzga da assalamu aleykum. Bol bilen barşa analarymyzga bilesiňbi, wagt degen nedesi, ol meniň anamyň külgüsü, wagt degen anamyň şyn yüzü, janymda mäňe jürgeni, kuwanyşdan külgeni, anamsyz ömürde elestetgim kelmeýdi. Meniň anam ömürimniň gülü, seni janymda jürse diýmin, alstamay meňe. Sonda men şyn ömürdiň wagtyny sezinemin. Anaşym kuşagynda tagda ýerkelikpen ezilemin. Alsın bar dünýe baýlykdy, tek anamda kaldırsın. Ömürdiň suwugyna meni jawratsyn, tondursyn. Kimdi kıynaysın ömürüm? Meni men ýaýynmyn. Magan sal ömürlik bitbes naz kaýgyňdy. Jas çygarma anamyň gözlerinden. Halamaymyn jas alganyn mölder gözlerini. Sınaktan sındırsan meni sındır. Tek anamdy wagt ete kaldır. Meniň anam, meniň baýlygym. Anaşym, bol seniň balaň. Егерде осы өлең ұнаса, подписканы басып арнама тіркелуді ұмытпа, және достарыңа тарата отыр.